Resim geldi salam. Salam. Bir tanışlar gepleşeğinden geldik. Täze albom ýazýanyňy eşitdik. Täze albom işläp otyr. Nedip bu ýakyn onun içinde taýynmalar edil bir iktanjyk aýdymyň sesi galy. Çykanyna nedip bu hökümet edem çagyrar. Albomy ýazmana gatnaşan oglanlar we Bayram Nowatov we onuň Kadir Dadaýew we onuň Nowatsan ma ikän tam klipden soň klip düşürip başlamada da bir giňişleýin şu zatlar bardy gurrun beren. Siziň şu albomyňyň ady näme? Gowsara gördüňiz bu albomyň ady intak ýok. Albomyň ady netip ýakyn günlerde belli bolar. Şumat her aýdym ýerine goýýar, diňläp görýär, näle bolýar, näme bolýar. Tanışlar gepleşigini teýlap çagyranyň üçin biz size sag bolsun aýdýas. İşiňizde mundan näweýlek üstünlik arzu edýäs. Köp sag bolun. Siziň gepleşiňizde maňa diýsen şeýle ýarady. Size de işiňizde köp üstünlik arzu edýär.